Hammaňyza salam. Men Mehri we meniň kanalyma hoş geldiňiz. Bugün men siziň bilen söýüw hakynda gürleşesim gelýär. Söýüwiniň как бы belli bir tipi hakynda da. Ona hili tip, mesela abusive relationship. Abusive relationship это неме нездоровые отношения, да, bir sagdyn bolmadyk bir aragatnaşyk bolýar. Gyz bilen oglanyň arasynda. Olam haçan bolýar, haçan da oglan özüni bir krutoy da tasawwur edip, gyzy ejizleýär da. Gyzy ejiz görüp, şoňa gatrak degip, sögüp zat edip, ya käwatlar ignore zat etdi, ya uran bolýar, etdi, ýa-ni şeýdip gyza neme da erweser etdi. Ana şoňalyk tema hakynda gürleşmek isleýän. Benim bir tanışım joram gurrun beripdi da, o zat diýip bir gyz bar ekeni, bir neme gyrgyz gyz. Osaň şol bir oglany halaýar da bar, halky oglany neme etýär. Tipi oglany erwe söýýär zat etdi, oglany onu söýýän o hiçili. Osaň burada o gyza ýüz berýär. Burada da onu ignorировать etdi, вообще звонокlarına jogap beren ok, SMS-em ýazan ok, diňe bir zat gerek wagty, neme etdi, habarlaşýar, onuň bilen galan wagtym ýetikdi zat etdi da, osaň o gyzam halky oglana garaşyp oturup bara we ýene haçan jaň ederka, ýene derka diýip şeýdip garaşyp oturup, şoňalyk ejizlikler, ejirler çekipdir halky gyz. Osaň yine de bir odat situasiýa bardy, biziň bir garyndaşymyzyň biri meselem neme bir gyzla söýüşýärka, halky öz söýgülisi şonuň gaharyny ýetiripdir da. Olam halky söýgülisini odat söýgülisine şarpyk çalypdyr ýüzüne. Вот, osaň, конечно, garyndaşym adyny aýdyp oturmaýyn, no как бы он знает, кто он такой. Вот, şeýdip şarpyk çalypdyr. Öz odat девушкаsyny tek öýlenmedi gözüm, türkmen takoy. Вот, и şoňaly osaň käbirsi şol öz söýgülisine gygyrýarlar, ýene etýärler da. Men diýjek bolýandym. Gyzlar näme üçin şu zatlary çekýärler, sebäbi özlerine göwni ýeten oklar. Men size ol barada onuň как бы başlangyçyny nemesi nerden başlaýanyny, size gyzlaryň terbiýesi hakynda çeken videomy size görmegi maslahat berýän, sebäbi şo ýerde men gyzlaryň terbiýesi barada gurrun etýän, şo ýerde has çuňur düşünersiňiz. Ýene de şu temaga gaýdyp gelsek, gyzyň özüne göwni ýetmezligi sebäpli şeýdip gyz neme etdi, özüne şoňal atnaşenýany pozwalać etdi. Ýene de bir sebäp bar, gyzyň tejribesizligi sebäpli. O tejribesizlik hem näme? Neme da öň bir gowy atnaşenya edip zat edip görmedik da, как бы bir söýüşmedik, ýenetmedik gyzlar. O da конечно bir dogulaňda, gyz bolup dogulaňda sen jo söýüşip dogulmaýaň da, как бы bir ýerden neme opyt almaly da. Osaň elbetde birinji opytyňdan belki negatiwny opyt bolup biler. Şonuň üçin men şul videony hasam bir ne opytny gyzlar aýdasym gelýär da, bu öň söýüşip görmedik, zat etmedik gyzlara abraşatsiýa edesim gelýär. Gyzlar, siziň şu oglan size sökmäge ýa-da urmaga ýa-da şeýdip ignorировать edip bara size erwe teretmäge hiçli haqqy ýok. Ol atnaşenya normalny atnaşenya däl. Siz şonu bilip goýun, kelläňizde ýazyk goýun. Sebäbi köplenç gyzlar tejribesizligi sebäpli şunýaly atnaşenya, şunýaly aragatnaşyk hemme kişide de şöýledir diýip pikir etýärler. Hemme kişiňem söýgülisi şunýaly neme şunýaly odat etýändir diýip pikir etýärler da, özüni şunýaly alyp barýandyr diýip pikir etýärler. O ýok, o ýalňyş. Hemme kişiň söýgülisi onýaly alyp baranok. Dünýäde gowy oglanlaram kän. Köp oglanlar neme köp oglanlar diýjekän, şu gowy oglan tapsaňyz da gowy oglanlar size gowy atnaşenya etýär. Beýdip urup sögüp ýa bir göwnüňize degip berenok. Şonu men size aýtmak isleýän, haçanda oglan wagtynda SMS-dat neme ýazmasa, wagtynda siziň bilen jaňlaşmasa, 2-3 günläp ýitip zat edikse, bir hepdelap ýitip soňra ýene ýyzyna gelse, haçan oňa udobny bolan wagtda siziň bilen gürleşmek islese zat etse, ýok ediň ol oglany, gerekkä size onuň ýaly oglan. Eger 2-3 günden zatdan gürleşmek isleýän bolsa, siz ony saglasawać edip gürleşmeli. Toýst ikiňizem gaty erwet zanyet bolsaňyz, siz aýdy bilýäňiz, gel her 3 günden gürleşeli diýip belli bir wagt belläp bilýäňiz. Ana şoňaly etseňiz, onu neme eta pozwolena, bu normalny bolýanda. Eger ýok oglan haçan islese gelip, haçan islese de ýok bolup gitse, это уже нездоровые отношения. Ýok ediň ol oglany, ol oglan size gerek däl.
Yine bir da taçanda oğlan size gıygırıp zat edip sögüp ağzından gelenini sökse yok edin ol oğlanı. Sebebi ol häzir size beydip nemese da häzirden şöyle dilini zadını hapa o da edip size ervet ağzından gelenini sökse siz ona birden durmuşa çıksanız öýüňizde o sizi uşa uror. Ol sizi uşa size gün vermeýär. Sebebi siz häzirden özüňizde şonýal atnaşenýany ruhsat berseňiz это очень плохо. Oğlan ağzından gelip sögünüp başladı mı? Yok edin ol oğlanı. Näçe bağışla deyip nemi ötünç sorasa da sıramno inanmaň yok edin ol oğlanı. Urmaga aňarda dursun. Käbir oğlanlar gyzlara özlerini söýdirip zat edip soňundan nemi şo nizdarowy sagdyn diýil atnaşany edip başlaýarlar da urýarlar da etýärler. Gaty diýärler, garagullaýarlar, yenet diýärler. Олом нездоровое отношение. Это вообще нездоровое отношение. Себеби сиzi häzirden neme bir söýgüli wagtyňyz şey dip urup otursa da etse o ära çykan soňa вообще der onu вообще size neme gün vermeýär. Ha sen beter urup da maýy dersizi. Iň esasy adam on sizi çağlaňyzyň öňünde şey dip urur. O çağlary da nähili travma bolýar. Şeyler psixologiski travma bolýar. Gaty erwet da. Oson gelecekde sizin oğlan çağağınızdan şonyalık ayal uryanç olup yetişer. Gıy çağağınızdan siz yalak eciz olup yetişer. Özünü urduryan olup yetişer. O zaman edil özünüz şun pikir etmeseňizim gelecekde çağağınızın hatyrasına şonyalık erkek bilen söýüşmäňem yok edin şonu. Söýüşmäňem durmuşa da çykmaň. Nafiga вам нужен şonyaly erkek? Gerekkä oňa erkek. Bir topar gow oğlanlar we ömür size elini galdyrmajak oğlanlar we bir agyr söz aýtmajak oğlanlar we şolardan tapjak bolar. Şolar bilen söýüşjek bolun da, şolara durmuşa çykjak bolun. Eger çykasyňyz gelýän bolsa. Gerekkä oňalyk neme özünde size tarap erwet alyp barýan oğlanlar. Sebebi siz ýene biriniň hyzmatkary bolmak üçin ýa-bir neme şol biti neme gruşa bolmak üçin neme şo boks neme boksörlaryň nemesi bar. Neme şu içi gumly gruşaty bar. Şoňa bolmak üçin bir boksörski gruşa bolmak üçin dogulmadyňyz siz bu dünýä. Siz o zat bilemok bir ene olmak üçin doguldyňyz da bir dünýäni bir gow yer etmek üçin doguldyňyz. Siz ene biriniň padушкасы, urlayan padушкасы bolmak üçin, neme urlayan ýastyk üçin bolmak üçin dogulmadyňyz. Şoň üçin gaýrat edin, özüňizde uwajaýanýaňyz bolsun. Şonýaly oğlanlarla söýüşmäň. Ýene bir aýtjak dadymma, ýene de gyzlara тоже нездоровое отношение это neme öýlenen erkeklerle söýüşmäň. Sebebi siz öýlenen erkekle söýüşseňiz, это siziň bir iň uly aşypgylaryňyzyň biri bolar. Sebebi var, öýlenen erkekler olanky hedil. Olar öýlenýärler da diýerler de herki siz ýalyk durçkalary neme etýärler da tutýarlar da aýna men aýalym bilen öýde urşýan, aýalymy söýýämok. Men birinjilik bilen olan istoriýasy şey diýerler. Men aýalym üçin diňe çağalarym sebäpli ýaşaýan diýerler. Ene birinji alda şol çağalarım üçün yaşayan diyorlar. Это вранье, çağalar üçün yaşanıp ему очень хорошо, ему удобно. Şonun üçün yaşaya. O zaman ikinci aytyan yalan sözüm. Neme diýär, men diýär, ine o zat plan wagtdan soň men aýalymdan o zat aýryşak we saňa öýlenjek diýär. Olamır vranýonyň biri, olamır yalandadyň biri da. Ol diňeside ulanmak üçin, siziň bedeniňizde ulanmak üçin şey diýär. Ýoksa aýalynyň aýryşmak etmek plany ýok. Çağalaryndan zynk gitmek plany ýok. Sebebi näme üçin zyňsyn aýaly onuň öýünde hyzmat edýärdi, çağalaryna seredýärdi. O bolsa size ulanýarda soňa öýüne öýtýär, hedil edip gijelerini. Tak što neme? Şonam o zat edin-de, şonam pikir edip görüň. Ömür o zat öýlenen adam bilen söýüşäýmän. Deňme aýryşan bolsun, deňme o zat bolsun, bilemok aýaly ýok olan zat bolsa, это как бы нормально da. Deňme şoňla söýüşip bilersiňiz, elbetde ýöne öýlenen erkek bilen söýüşäýmän. Wagtyňyzy biderek itirersiniz, özüňizde bolan uwajaýanýagdam ýok edersiňiz. Sebebi siz o zat ýene biriniň nemesi bolýaňyzda. Siz prosto ulanýarlar. Siz edil bilemok näme ulanýar? Köýnük ýaly, trapga ýaly ulanýarlar da. Etjegin etýärler da, soňra ýene öýüne ýygyna gidiberýär aýalyna. Plus size hibir erwet karma gerekmi? Ýene biriniň aýalynyň ýene biriniň aýalyny gynandyrmak.
da ya yeni birinin maşgalasyny bozmak. Olan bir näme, bir günälen biri, gowdal datlan biri. Gerekmisi de şo da. Zaçem ete vam da. Onun bir öýlenmedik normalnyrak oglanatly bir söýüşjek bolun ya şoňala çykjak bolun durmuşa. Şoňaly ýene de meniň şu sowietim şol. Yine de bir berjek soветlamyň biri elbetde biziň türkmen kulturamyzda käbir ýerlerde näme da ene tamyz bize bu bir adetdiýär bizi kime durmuşa çykmaly, kim bile öýrenmeli we şoňa meňdeşdatlar. Eger siz oňa garşy bolmasaňyz, onda problema ýok. Siz arkaýyn ene tamyzyň saýlan birine durmuşa da çykyp bilersiňiz, öýlenip bilersiňiz da, ýa-da öz işiňiz ýöne. Eger siz şonuň bilen ylalaşmaýan bolsaňyz da, gorkup zat edip sesiňizi çykarman oturmaň sebäbi ene taňda aýdyň men şunu islämok, men şol oglana çykmak islämok diýip aýdyň. Sebäbi bara onu aýtmasaňyz soňundan siziň şu içiňizde näme bolup galar, bir hili bir ağırlık daşýal bolup galar da sebäbi siz näme bagtly bolmaýaňyz, siz halamaýan adamyňyza durmuşa çyksaňyz diňe ene taňdy begendirmek üçin o durmuşy ene taňdy ýaşamaýara, siz ýaşarsyňyz o durmuşy. Ol adam bilen ýatakda, toýst spalnyada ene taňdy ýatmaýara, ýene de siz ýatarsyňyz. Ol adam bilen çagany näme ene taňdy dogurmaýara, ýene de siz dogurarsyňyz. Şoň üçin şu zatlaryňam ýygyny öňüne pikir edip, gözüňizi ýetirip son karar veriň, siz şol adamy durmuşa çykmak isleýäňizmi ýa isleýäňizokmy? Ýene taňda da düşündüriň, men islämok, sebäbi şunýal dip sebäbinden beriň. Eger ene taňyz bir normal adamlar bolsa da, onda siziň ýagdaýyňyzda düşünerdi, siziň bagtyňyzy isläp, siziň depressiýada bolmagyňyzy islemezdi. Sizi o zat eder, siziň diýeniňizi diňler. Eger ýok, dik düşdirek ene taňyz bolsa, onda näme diýen? Men size bagtardy etdiň, maňlaýyňyz çuwmandyr. Вот как инанçly da ýöne. Well, elbette her ene tada öz çagasyna elbette nemeden ok, как бы islanok ýöne şeýle de situasiýa bolupdy. Meselem biziň men bir tanışym, şol tanış, meselem gyz Helki ene atas islemedik ýerine berýär. Olam näme üçin islemedik? O gyzyň asla başga bir söýüşýany batda. Olam o söýüşýanyň biraz garyp däldi de prostoy maşgaladan gelen. Olin osan prostoy maşgaladan gelen biri o gyzyň osy ene atas şoňa göwni etmän bay maşgaladan birine berip goýberýär gyzlaryny. Ýöne o gyzlaram osan o gyzdan bolýar diýär-de çykyp näme çykasa gelen ok ýalwaryp, ýakaryp, aglap, eňräp, ýok diýip oturup şeýtdi. Olin onu da ene atas şo gyzy berip goýberýärler halky maşgala. Halky gyz şo maşgalada bir ýylam ýaşamady. Näme üçin ýaşamady? Sebäbi halky maşgala bir erwet seretdi, halky gyýda bir erwet seretdi. O är boldy, düşsem erwet seretdi, gaýnana boldy, düşsem erwet seretdi. Halky gyýda daşy näme kwartiralarna da salýan däleken, öz öýünden açaran berýän däleken, beren o kenarda pistalayçy. O zaman halky gyýda işden natdan gelende de şo daşarda dworda garaşyp oturmalyken äri ýa-da gaýnanasy öz işinden geleyinçe şoby kwartira girmek üçin. Представляете? Sen birinin öýüne gelin bolup barýan, ýöne seniň şol öýden açaryňam ýok. Ki ondan bir zat bolarmy? Şo öýden türkmen maşgalada bolup geçen näme istoriýa, şo iki tarabam türkmen maşgala. O zaman pikir edip görüň, o zaman gyýyt çydamady. Ol oglanam näme ýöne içip sıçyp zat edip sağa sola gulýat edip zat edip o gyýda erwet atnasit edip seniň gelen bir ýeriň bir owaň deşigi diýip bilýän, tipa sen men ýalak bay propiskalı näme oglan tapanyňa näme bagtly boldyň zat diýip şey edip onu kemsidip zat edip şoňalyk seretipdir halky oglanyňa. Osaň pikir edip görüň. Osaň halky gyzam näme izna geldi. Ejesiniň kakasynyň maşgalasyna izna geldi. Всё. En ejes kakasam gaty erwet näme puşman etdiler. Osaň halky gyzam depressiýada da düşüp da diýip özüni öldüresi gelip şoňaly erwetlikler başyndan geçirdi. Elbette häzir andi hemme zady gülýär onuň ýöne. Prosta şo bolan situasiýany aýtýan hakyky durmuş situasiýa. Şoň üçin gyzlar eger bir zat etesiňiz gelmese etmäň. Realne etmäň. Eger jyda özüňiziň bir güýjüňiz ýeneňiz ýok bolsa mamaňyzdan, babaňyzdan haýyş ediň. Deňme şolar kömek etsinler, deňme şolar siziň ýene taňydan pikirini ütgedip bersinler da. Haýyş ediň, lübimi daýdaňyz bolsa daýdaňyzdan haýyş ediň. Men ejemiň kakamyň pikirini ütgedip beräýdi, daýda gaýrat et, men islam okşuny diýip. Toýs başga adamlardan kömek soraň. Eger ýene taňyz biraz dik düşdirek bolsa. Poэтому da şoňa zatlar diýjekdim, başga da näme eger
başa ütgöşük temada takında gürlemegimi isleýän bolsaňyz kommentlarda ýazyp bilersiňiz. Öz pikiriňizi hem kommentlarda ýazyp bilersiňiz. Siz ýatdan çykarmaň meniň bu aýtýan zatlarym meniň öz bir durmuşdan daş töweregimden bir öwrenen zatlarym diýen ýaly adamlaryň durmuşyna seredip şolaryň tejribelerinden alan öwrenen zatlarym. Hem elbetde kitap zat okap şo zatlardan öwrenen nemedlemde zatlarym. Şoň üçin neme? Birlikçe siziň bilen hoşlaşýan kanalyma podpisasiýa ediň, kolokolçygy neme basyň we kommentariýa ýazyň eger gyzykly temaňyz bolsa. Häzirlikçe bolsa sag bolun. Paka paka.